Sen şu öýüň işi bilen halka hyzmat etmäge nähil yetişýär? Şo gyzyklanýar ýa-da bize. Yetişmeli bolýar. Sebäbi men diýen aýal maşgaly. Ha. Çağlyga da yetişmeli bolýar. Öýüň işlerine arassaçyly, düş. Ha. Yetişmeli bolýar. Kemal giç gelýän, vilayatlary, etraplary gitsem giç gelýän. Onun çağıcılığım hem iki oğlum var mevkide. Tüveleme. Yaşlar uzun olsun. Birem 11 yaşında, birem 3 yaşında, 4 yaş yani nesip olsa. Ne hili ya da olmarsam şu küçüğüm ben sadece uğratmalı çağlar var mı? Bakmam turalmalı. Onlara zaftırık vermeli. Yani diye ayağımın sen, ayağımın bilmeli. Diye erkekten belettir ayağım. Kerim'in başka. Ha. Çıkıştı. Diýdiler erkekten belentdir ayal. Onu hem düşünüp berdiler sowar. Ayal er ocağın saklar diýdiler. Söýgüni münkerim haklar diýdiler. Çağalaryny iýdir, giydir diýdiler. Şeýdip yaş ömrüni Köydir diýdiler. Vah, bravo. Görýän mi? Diýär erkekten belettir ayal. Belettir. Şu belettir diýen sözi münasip boljak bolmaly. Ha. Dogrudan şu ayalym belet diýip şu şahirler vasfet. Benim köplenç erkekler vasfet diýenler köplenç. Ha. Aýdymlaryň. Ayallar aç. Öýkülecek bolýar. Ayarlarım näme bir men ayarlar barada yazanlarım kendini işlemeli, paylamalı. Ha. Kimse otur bucukla çıkmalısın. Allah can işitsin inen nalısın. Pirdetsiz inilir munnu neylesin. Ağlamam zinarlar hiçim ağlamam. Pirdetsiz gelinler munnu neylesin. Ağlamam zinarlar hiçim ağlamam. Men yazyan zinarlar var. Öyle mi? Yöne entek işlep yitirip şu aydan soň çılzak etmeli gitmeli yazmaly şoňa elim degen o. Yöne zinarlar barada gatken aýdylar. Şoň üçin zinarlar menden öýkelemem. Men sizden süýýär. Ine. Öne. Selam mehmaniyle işler. 5. diyalog Zülfiye Cumabayevaның önkü TikTok sahipası blog oldu. Şu tezi sahipasına koşulun ve qolan mehmaniyle işler. Zülfiye Cumabayevaның himme tezeriklerini şu sahipasına görüp bilirsiniz. Aman ha, neyem var lo? Ya, dostlar, yüzlenyen tamadılı, bağışılı, toyun pulunu alıp, o pulunu soğup, toya barmazsanız yine şehit diyorlar. Şu hale düşecek mi? O şu hale düşeceğiniz. Son için verecek maslaradım, toyun pulunu hiç eseni soğuman. Toy soğulayansa toyun pulunu soğuman. Soğusanız yine. Emeğiniz canınız sağ olsun. Hemmeňize salam. Men size häzir 6-njy ýyl fitness klubyna gaý motivasiýa berýän suratlar, illustrasiýalar görkezýän. Seredin? Siz hem janyňyzda peýdasy zatlary iýip, içip, içiňizdäki saldyn adama şeýtip ysýaňyz, şoň üçin ne budýa kak jineta. Saldyn bedenli boljak bolan, mene bolýan, size de ynanýan. Ладно, спасибо, родной. Да, мы тебя очень любим и хотим, чтобы у нас такая же жена была. Ой, Мир, тебе куда? Тебе еще рано. Нашему папе с тобой очень повезло. Да? Да. А что это так? Ну, потому что ты очень хорошая и никогда много не обижаешься. Например, мы тебя как-нибудь огорчаем, ты через 5 минут уже все забываешь, чтобы не усугублять ситуацию. Ну
А еще я желаю тебе крепкого здоровья с папой, и чтобы вы всегда были счастливы. И еще, мама и папа, мы хотим благодарить вас от имени всех детей за то, что вы у нас есть. Спасибо вам огромное. Ведь семья — это самое важное. Всех будет и мама, и папа. Да. Ой, ё-моё! Что прям? Мои дорогие друзья, у нас незваный гость. Мам, ну куда его ко мне ты? Мы с большой радостью выпроваживаем его на улицу. Надеюсь, у него все будет хорошо. Бай-бай! Ох, Хабибка, ну ты поняла. Еще, дорогие друзья, я хотела вам сказать, чтобы вы всегда ценили своих родителей и никогда не оспаривали их решения. Я тебя сильно люблю. Да, я знаю. И очень сильно всем Эмил. Эмил, меня тоже записывать, что зачем? Ну ладно. Родители, называю вам Володя и Сосюр. Спасибо, Хабибик. Все оценят. Чтобы у вас были хорошие дела, чтобы у вас вы богатые были. Спасибо, Хабибик, спасибо. Чтобы у вас больше денег было, а у меня 1 монат был. Emre. Ama nereye getirdin beni? Fitness klub başladı. Sonra getirdim seni. Neyime kulu? Fitness klub var ha. Yok, men o tay girecek. Gelsin. O tayda bir giden erkekler vardır. Utan yani men gidecek. Dinle. Takılın sonra set. Gel beri gel. Gir. İren tak gir gör. Onun aydarsın bolya mı? Erkekler olsa yedime kayıtyandır. Kim? Yo gir. Gir çekinme gir. Yine girdim. Hala. Yıllar falan da bolya mı? Gel beri. Ha Gülyan ne hayletin? Gülýäli öň aýtmaly kenin da biler ýalyryň barlygyny. Ina çağa açılışlym. Katgowy ýerekeni ödem ýerite zananlamy düşünekeni. Bar çağırda bolsun. Mehriban gelen gaýlar Moskowsky Hasardamyň arka ýüzünde ýörite zananlarymyz üçin Amazonka fitness kluby açyldy. Beýle fitness klublara baramyzda erkeklerden biraz şekilde hareket edip bilmeýän gelin gaýlara degişli esasanan şu taýda ýörite gelin gaýlarymyz üçin açylan fitness klubda sizi çağırýar, size garaşýar. Emmejaňyz gelin gatnaşyň. Hoyde, hormat hoyde. Ömrüde olsun sesi belekten yanlansın. Serdar Çarifa'da köp sağ olsun aýdýan. Arıncırovşuk atamradıydı. Gülelekcan toylar kutlu olsun. Allah. Öýtükmegi öwreden men mehriban mamam var, enem var. Hemişe men şolaň berdendigime begenýän Gülnuram Kunçada şolaryň öwreden her bir ünnewi, her bir adaty häzir bugüne çelli durmuşyň iň kıyyn günlerinde iň gymmat sapak boldy. Olar estağfurullah diýme öwretdi. Olar adamy bagşlamagy öwretdi. Olar etde Qur'an ýaly çağalary söýme öwretdi. Hemişe garynjanam onjutmadyk enem bardyr diýenlerine men garlyň artygy diýip begenýän. Jejerse gyzlar watsa benne senne ölümce bibi diýseler, sen ölümce agsyňmy diýseler men çoğulugy diýip begenýän. Şoň üçin şeýle bagtly dinarlaň berip doglanma begenýän. Şol ojakdan, şol nebereden Ağam, sana, assalamu alaikum. Qowmy adaylar. Gelin fahman ağam. Ene dostlar toyun ahirana men iň gowar ýani ağam, mekan salmy. Ağam, birinjiden çusto yumaryň gowar ýani. Geçen edek bir söz diýdiň ha. Pelwanjan kelläňe näme çalsaň, näme çykaýmasyn diýdiň Murat? FX 16 çaly berdik diýdiň inni. Faqta bilen boda çykaýmasyn. Ne vereyim Emma çal kordun endi bir maýny da çalamadan başla. Aydım gelemin ay. Näme zalod etdiň?
Ömür salyotta ya, lan ben o. Ömür salyon. Başını salyon. Atlasam yaradım. Aynen ağacı. Akbal çalar şarpığını, kalkan başım kıypamata. Yitirip bayılıp sarpatın, ah seni kimler yalkadın. Özüme arkasın, kalkan başım kıypamata. Doğdum elzire, nurlu gözüm dikip kapa pencere, ezel elmadağını sağırışa. Ezetin öylördüm mehir boydugur, bir yılgısı bilen ömrü söydürür. Belki de duydurmaz, belki duydurur, ezel elmadağını sağırışa. Alıp olmak onun doğasını töler, gürleş